Türkmen gooşunu q 32 30 yıllük bayramı münay ettte davraralı harva parada tayyarlanyar. Davaraal yürüyşöürü çekklianı harvaların aratını tatan düşen. sırkovlayan yetkirdir köpülyer. Şu günler Türkmenistan'ın harvi edaralarının, Şozhan'ı Gorunmak Ministerliğinin harvi oku mektöplerinin hem de kevir goru polklarının harvi serkirdileri ve etkirleri Aşkavadın etevindaki Bekri parada tayarlık görüyerler. Davaralı yürüyüş Balkan vilayetini yerleşen Balkan avat goru polkunun harvi deniz harvi birikmesinden hem de Türkman maşıdaki harvi deniz institutunun münün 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 radiosunun xavarçısının öğrenən məlumatlarına görə avqustun ısı günlərində bir ay toğuruq vaxt vəri davaralı yürüşürü təyarlanan əsərlərin arasına sır qovlayan tapdan düşən xarvları köpəliyər. Türkmenistanın Günəbətar sevitlərinə yerləşən xarvi idarələrdən aşqıvada parada qatnaşmalı edilən əsərlərin epəsi bölüyü günurma içgəçmə yalı sağlıq məsələlərinin yetiləşməyə bilən Balkan vilayətinin qurudulubdurlar və xarvı kəsil xanaları yerləşdirilibdirlər. Davaralı yürüşü çəkilən xarvların arasına kəsilçiliyin artmağı xarvi yol başçıları

Munuň netijesinde bir topar saglyk problemleri ýüze çykýar. Günüň aşagyndaky taýyarlyklar adamlary iki tel ýer.

Garaşılık gününün 32-nji ýyl dönümini bayram edýär. Garaşılık bayramyna gabatlap sentýabr aýynyň ahyrky hepdesine Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisi hem geçirilýär. Galyp berse de bayramçylyk tawaralary, möhüm syýasy jemgyýetçilik çäresi bolan halk mejlisi bilen bir hatarda 22-nji sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 42 ýaşyar. Berdimuhammedowlaryň şahsyýet kultu dawaralandyrylýan ýurtda döwlet ýol başçylarynyň dogulyny günleri köprünç dawaraly belenip geçilýär. Häkimetler üçin şeýle möhüm senelerin öňtüýrüsini hususan Paýtagat Aşgabatda Augustun ahyry khepdelelerine köpçülükli oýun bayramçylyk şeýrlerine taýyarlyk işleri baş <laughs> Türkmen häkimetleri şu ýyl ýurdun buldoy meýdanlarynyň ýygnalan galla hasyly bilen bagly sanlary äşgär etmeýän mahaly döwlet dükanlarynda adyk önümleriniň üçünçüliginiň ýagdaýy yaramaz bolmagynda galyar. Aşawanyň döwlet dükanlarynyň ençemesinde ilaty içi bitli we gurçukly un paýlandy. Sövda resmileri iýmäge yaramly bolmadyk unu satmak barada özlerini buyruk berlendigini aýdýarlar, ýöne onu asla iýmezligi maslahat berýärler. Paytotun en çeme dükanına yaşayıcıları yenilikli baxadan 3 kilogram un satılıp hili pez qara unun içi bittin ve qurçukdan dolu. Alıcılar bu unun yanı bilen iki tane deptir abloşkosunu hem satın almağa mecbur edilirler. Unu ve abloşkolar için cim 5 manat baka kesiyerler. Dip Adatlık Radyosunun haberçısı 12. sentyambrda paytahtan mağlumat berdi. Alıcıların tas ehlisi unun hilinin nehiyle olup, şulduro nerlerinde dukan satıcılarına şikayet ediyer. Yönü dukan satıcıları özlerine bu unu satmak varada buyruk berlendigini ve buyruğu yerine yetiriyendiklerine ayyarlar. Yağdayyarlar. bolsa bu Yağdayy. çörük ya başqadat bişirip iyici bolman. Görüp doğursunuz, adamın özünde aklı bolsa, şundan çörük tayarlap, iyip da ahirin deyip, aşavatlı yaşaycı dukan satıcısının aydan sözlerini titirledi. Azatlıkta ilatı içi gurçuklu ve bitli unun paytağıtın hayisi dukanlarında satılandığı barada, takik maglumatlar bolsa da, hobsizlik yağdaylar sevepli oluru köpçülüge meylim etmekten saklan yarı. Alcıların ençemesi unun hilinin cuda yaramadlığından şikayet edip magtumul Көчөсүнүн уурунда yerleşen Aşgabat şäheriniň alçylar jemiyetine bardy. Bu ýerde edaranyň jogapkär resmi ýagdaýlardan habarlydyklaryny, ýöni özlerine bu unu satmak barada ýokurdan görkezme berilendigini aýdyp, özleriniň hem görkezmäni ýerine ýetirendiglerini belledi. Döwletiň garamygındaky türkmen gally önümleri kärhanasynyň öndürýän önümleriň hilini tanqidlamagy, hilini süpge bildirmegi haqqymyz ýok. Eger biz tanqitlap, yamanlap arz etdik, hukumetin qarşysyna gitdigimizi wollar we hukumetin gazabyny dutsar bolardyz. Onuň hilini ýyma üçin ýaramasyzdygyny görüp dursoňyz, satyn alman oňgaïň, bit hem yumsogulany. Dip bu yere baran aşavatların biri edara resmisinin aydan sözlerini titirlap, adamların mat bolup öylerini qaydandığını belledi. Azatlık yokorda beyan edilenler barada aşavat şehrinin alcılar cemiyetinden, Türkmen qallı önümleri kerhanasından, çelide yurdun, sövda ve daşar iktisada ara atnaşıklar ministerliklerinden komentari alip bilmedi. <laughs> Şünlər Mari şəhərinin polisiya müdirliyinin yanğın xəbərsizliyi bölümünün işçiləri əhli bazarlara ve dükanlara aylanıb yanğın söndürücü incamların bardığını ya yoxduğunu barlayarlar. Onlar barlıqların səbəbini şəhərin sövda nokotlarında xüsusən də Lələdar bazarında bolan yanğınların ideyanı yanğın xəbərsizliyini gücləndirmək üçün düşündürürlər. Polisiya we Yanun Hopsulu gullunyň ehli şäherleri ähli bazarlarda we köçelerin gyrasyndaky köp gatly jaýlaryň arasyndaky dukanlarda barla geçirýärler. Olur Yanun dörende Yanuny öçürmek üçin çäge, suw, ot ya da ýürite Yanun öçürjüleri görkezmegi talap edýärler diýip Marly Telekeçe Adatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. İçeri işler ministrliginiň wekilleri Yanun söndürji injamlary bolmandyk telekeçilere jerime salmak bilen haýwatat ýarlary. günü cerimənin muqtarı barı da hiçili mağlumat bermeyərlərə. Olar dinə cerimən tölümə baranınızda nəçə tölümələdiyinizə bilərsiniz diyərlər. Dip başka telekeçi aytdı. Telekeçiler olara yanın söndürücü encamların tas hiç bir sığda nokodunda yoktuğunu aydıp, bundan ozol şeyle talavın bolmandığını düşündürmeye çalışıyarlar. Biz yanın ve polisi işyerlerinden cerime yazmadan ozol 3 çün vaat bermegi ya da duyduruş bermegi soğurduk. Yönü yani bizim haişimiz kavul edilmedi deyip telekeçi aytdı. Telekeçilerin sözlerine göre yanın ve polisi işyerlerinin ençemesi enç enç para ya da harit enç bilen hasaplaşmı hem teklif etdiler. Olar her dukan dukan sövdegäri 1000 manat para berse, onda jerime yazmajakdyklaryny aýtdylar. Telekiçilerin arasında para verip tıpanlar yada da kanun gorucu edarlarındaki tanışlarına zan edip para ya da harit vermekten tıpanlar kim bar. Yönü men yalı başka bir neçe telekiçi tıvdanın pestigini aydıp bir mün manadı bir neçe bölüge bölüp bermegi tekliyip etdi. Onda olur bize tatyan haritlerinizi bilen hasapla sayın. bizem çağı vaq yarıt dip bürünç, makaron, məs, noxud, şeker, aq un, günə vaqar yağı, süyci və kökü, hatta hazıtxanı xaritlərini alıp sol 1000 manatı doğurladılar. Olar bizə para verdim, ya harit bilen hasaplaşdym dip hiç yerde aydaýman dip hem diýdiler. Dip telekeçleriň biri aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Marinyň polisiýa müdirliginiň yanın howpsuzlygy bölüminden kommentari alyp bilmedi. Barlyklar barada adat çowulşaly resmi medpugatda hem hiç bir maglumat gözü ilmeýär. Ýöne içeri işler ministrliginiň wekilleri barlyklaryň sebäbini şäheriň söwda nokotlarynda hususan da Lälezar bazarynda bolan ýanynlaryň ýanyň howpsuzlygyny güýş güçlendirmek ve gelecekte ulu yanınların dörömeğinin önünü almak bilen düşündür yerler. Yatlasak 21. Ağustos'ta Mari'nin Lealedar Bağdarında yanın dörüdi. Vakada Bağdardaki ağzından yedi dukan dolu diyen yalı yandı. Yönü adam pidası bolmadı. Sövdügarların anık ne çazıyan çekendiği belli del. Yönü olur takminan 20-30 min dolarlık sövda haritlarının yanandığına diyarlar. Bu dukanların arasında ağzık, parfümeri ve kosmetika haritlarını, spirtli içkiler teknolojik en camları şolanda mobil telefonları satlayan so <im> dukanlar bardı deyip çeşməmizi gurrun berip de telekeçileri ve alcılara tasa üçəp yapılan bazığları yanının döümm önünü nəmənin sevap barada resmi mahlumat berilmedi yönü telekeçileri mua elektrik üççünçlüğndə nəsadlığın sep bolun bolmonun mümkün gününü ayydıbtılara dünyanın İgır yapık ve represiv yurtlarının biri hasapplanırleylayan <andže203> Türkmenistan'ın həkimmiyetleri yurta bolyan yanın yolya TV ýa-da hadisalar barada açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne yani adatlyň habarçylary we garaşsyz neşirler käte adam pidalaryna getiren tehniki hadisalar we köçe ýol betbagçylyklar barada ýa-ýa-dan habar berýärler.